Kızım, sen dünyege gelgen gün, menin ömürümdegi eň bakытly günlerden biri boldy. Wagtym sol satdan bastap seni men ölçendi. Senin algaçky külküň, algaçky kadamyň, algaç mektepde barganyň bäri menim yüregimde mängige saktalgan. Mene bugün senin uzatyň, ak köýlek giyip jaňa ömürge kadam basyp dursun. Men üçün bul kuwanyş ben sagnyş aralaskan erekşe sat. Äke retinde men seni her kaşan korgap, yüregimmen bawurma bastım. Endi sol jyllykda, sol kamkorlukda senin jarına tabıstaymın. Ol da men siýakda sagan süýenüş, korgan bolsun. Şaňyragyň biýek, otbasyň berekeli bolsun. Bosagandan şatlyk gitmesin kızım. Sen meniň kişkentay hanşaýmym bolup kalasın. Aynalayın, ak joluň aşyk bolsun. Men seni jaksy köremin.